73-nji jelese Fykhy Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Geçenki dersden sefiň gürrüňinden sep näform tutmalyň üstünde bir gürrüň galygly, o-da şu ki, eger kisi be namaz amet, sen barýaň mesjide barýarsyň, mesjide baran ýerinde ymam görseň ruku edipdir. Onsoň sen şol ruku ýetişjek bolup, Şu bärde-de üýseň tepe girmänjek bolýan zat. Namazyň bolýar ýöne. Ýöne dogry iş däl ýöne. Kerahiýeti bar, günäkärçiligi bar ýöne. Onsoň şo taýdan wagty kesen şundan barýarsyň, görseň ymam ruku edip dur, hasyrdyklap Şoňa gara şo rüku ýetişjek bolup oda galyp durmaly däl. Pygamber Huda saňa mübarek sözünde gelýär, Aleýkum bis-sekineti wal wekar diýipdir. Ýagny namaza garşy gaýdaňyzda bir arameş bilen, bir wekar bilen, bir gawy ýagdaý bilen gaýdyň diýipdir. Näme tapsaňyz diýipdir, ymam bilen bile okaýarsyňyz diýipdir. We näme sizden fawt bolan bolsa, ýagny ymamdan gijä galan bolsaňyz, onda kazasyny alarsyňyz diýipdir. Onam şoňa şo reketi ýetişjek bolup aňyndan ýörtük gaýdyp, ýene bir daý edip, oňa metjidiň adamlarynyň bir aramaşyny behem urup, bilýäňmi, şu zatlar gelşikli zat däl. Bolan iş ýok-da, bir reket gijä galjak sen, barýaň arameş bilen barýaň sepde durýarsyň. Çünki awwalky sepde jaý bola-bola yzda durmaklygyň özi kerahiýeti bar-da. Awwalky sep etmän doldurylmaly. Onsoň şo taýdan şundan baraňda ymam rukuda, Sepde, öwki sepde jaý bar bolsa, onda näme etmeli? Öňünçe ulakan aladaň şu bolmaly, keşde sepi doldurmaklygy alada etmeli. Şunça iki zat bar o-da. Namaz okymakda sogap bar. Şu boş jaýy doldurmaklykda sogap-da bar, günäden gaçmak-da bar-da. Om äsl diýanatda günäden gaçmaklyk äsl, ta sogap etmeklikden. Düşünip bilýäňmi? Şo sen bir sogapdan galanyň bilen muşkil ýok. Emma o günäde nafarmany bar. Onam haddel-imkan şol nafermanylardan göwräni çekmek gerek. Şony aýtýar, eger kesi be namaz amet, namaza geldi, imam ra der halat ruku ýaft, imam ruku edip otyr. Pes eger der safa goşadegi bud, u der hazi saf tekbir tehrime ne guýet. Hak daşynda Allahu Ekber diýip durmasyn diýipdir. Dursa näme, ha namaz boldy, namaz öwrüläp okymaly diýen gürrüň ýok, emma dogry iş däl ýöne. Belki de saf bistet, veren tek, veren deren tekbir tehrime guýet. Egerçe an rekat zu fawt mişot. Muşkil ýok ýani bir rekat gijä galyp dursun-da uçýan çocuk bolup duraňak. Bir rekat namaz okajaklar sen şeýdämi? Namaz okyman ýene zatdy. Hop. Yzky dersimiz şerthaý sihheti iktida diýipdir. Ymama üýjek bolsaň bir näçe şerti bar. Ymama üýmekligiň bir näçe şerti bar. Şoňsuny gürrüň etjek. Awwal başdan näme muktedi der hengama goften tekbir tährimi Mutabet, mutabet ymamyna niýet namaýar. Sen wagty ki ymam seň öňüňde du, sen şu ymama üýýän diýip niýet etmeli. Niýet kyldym okyn men ertinem iki rekat farz namazyny, alym Käbä ýüzüm kula gullugym Taňryga üýdüm şadyr ymamga, halysan lillahi teala Allahu ekber diýip durmaly. Şu ymama niýet etmeli ýani sen üýýänligiňi. Hemişe baryp indi dursaň Allahu ekber diýip dursaň, ymama-da niýet etmäpdiriň, bu namaz sen namaz jemata goşuldygyň bolmaýar. We namazyň hem näme suratynda bitmän galýar ýa. Elbetde bir gürrüňde şaýada tapylýar-da. Ymama niýet edeňde gawsy näme? Diliň bilen ýüregiň bir bolmaly. Diliň bilen ýüregiň bir bolmaly. Ýa sen şol barýarsyň, bir wagtla bolýar-da. Kesen ymamy üýjek bolýaň, niýet etmäne wagt ýok. Rukuda ýetişesiniň gelýär. Şu taýda gonjaýşy bar, ýürekden niýet etýäň, ymama üýýän diýip. Şu bärden barýaň-da sen ymamdan, tamam, ýagny ruku, ymam rukuda dur. Sen ýetişipdirsiň indi. Ýöne şol türkmençe niýeti aýtmaklyk bilen sen şol rukudan galjak. Şu taýda türkmençe niýeti aýtmanyň saňa muşkili ýok, günäkärçiligi ýok. Düşünip bilýäňmi? Aslynda muny bärdäki fukahala şoň gaflat känelenseň millet dili bilen ne aýtsyn ta ýürekdäki-de dile geler ýalak diýipdirler, bilýäňmi? Ondan şu suratynda sen barýarsyň ymama rukuwa ýetişjek bolýarsyň, türkmen niýeti aýtmanjak ýürekden niýet edýäň ymama üýýän men diýip, Allahu ekber diýip durýarsyň. Haýsy namazlygyny belli etmeli elbet. Ikindi namaz diýip barypdyrsyň, dört rekat parz, niýetiň ýürekden fakat. Şu ymamy üýdüm diýip-de dursuň, Allahu Ekber diýýän durýarsyň, şu suratda näme bolýar? Seň namazyň kamyl bolýar diýen. Onsoň şu taýdan esl näme? Ýürek. Sen amana diliň diýipdir ikindi. Emma okyp duran namazyň näme? Öýlän. Ýürekden ne öýle diýip durupdyrsyň. Diliň näme ikindi diýipdir. Haýsyň etibar bar? Şu ýüregiň etibary bar ýani. Esl şu ýürek. Emma sen baryp durma, ýüregiň diýipdir, ikindi diýipdir. Bu da öýlänmişdik. Diliň öýle diýipdir. Haýsyň etibar bar? Ýüregiň etibar bar. Onsoň şo-da esl ýürek. Äslinde niýet sünnetde şol ýürek bilen niýet etmeklik. Halysan lillahi taala Allahu ekber, Allahu ekber diýip-de durmaklyk ýagny. Indi ma fukahalymyzyň aýtşyna görä şu ikisini üýşürmeklik gawy, şi beter ýagny efzel şuň hakynda. Hop bu bir gürrüň. Pes onda ymama üýjek bolsak biz ymama üýýänligimizi niýet etmeli. Käwagtda-da bolýandyrlar. Bir süri ymamly bolýar. Yzyndakylaryň biri bilen urşupdyr. O hama näme etýär? Men seň ymamçylygyňy niýet etmeýän diýýär-de. Oň etibarý ýok. Ymam niýet etsin, etmesin, yzyndaky adam niýet etmeli ymamy. Ymam yzyndaky adamdan niýet etmeklik näme? Mustahap. Men hem ana ymam bolsam niýet kyldym okym ertem ertem iki parz namazyny alym käbiriň kula gullum tanyga şu jamatyň ymamlygyna halysan lillahi teala Allahu ekber diýip men şu jamatyň ymamlygyny diýip ýürekden dile alyp niýet etmekligim ýa Serfen ýürekden niýet etmeklik näme? Mustahap. Emma meni sen bir ymamy üýjek bolsak, bu niýet näme? Niýet farz-a. Ony niýet etmeseň bolmaýar, bilýäňmi? Oňam ehýanan ymam hamana haýsy bir adam bilen jedelleşip bir zat edip dawa bilen palany sen meň ýüzüni üýüp ýörme, şeý diýmeleri bar-da. Men seň namazyňy niýet edemak diýeniň peýdasy ýok ýagny. Mundan ýagny hiç bir peýda çykmaýar. Onuň şu suratynda. Hop, dersiň yzyna alyp gideýli. Ikilenji näme? Ymama üýmekligiň dogry haçan dogry diýipdir? Ymam senden bir iki gadam öňde bolsun diýýär. Şu taýdan ymamyň jaýgahyny belli etmeli. Taki näme? Şoňa üýmeklik dogry bolar ýaly. Deňe-deň durmaly. Öten şam gürrüň geçdik. Iki bolsaň aýra gürrüň. Ýani ymam bilen özüň. Iki nefer bolsaň ymamyň yzynda durmaly. Nagadar durmaly? Iki endazy dopa diýipdir. Iki aýak mygdar sen ymamdan yzda durmaly. Üçlenjiden bir gürrüň aýtýar. Farsy çolaşygrak. Ymam diýipdir, muktadiden etek bolmaly däl diýipdir. Näme diýjek bolýar o-da? Ymam niýet edip du, hamana nämäni? Nefil namaz niýet edipdir-de ymam. Sen şu bir metjide, bir metjide barýaň. Metjitde bar ahim bir adam, tek-tenha bir ymam. Hiç adam-da ýok. Bilýäňmi? Ymamyň bir özi ikilini okyp dur. Sen-de bärden bararkaň şoňa uýamaly. Onuň üçin ymam niýet etmekde sen şert däl-de. Ymam göz açypdyr hiç adam ýok. Burçça özi. Ýa haman düze gidipdirsiň. Bir bararkaň sen bärden eşidip dursuň şu tekbir aýdyp dur-da, bilýäňmi? Onuň hiç kimi ýok. Sen bararkaň şoň ýanyna niýet edip uýjak bolsaň, şu ymam-da farz okyp duran bolmaly, sen-de farz okyp duran bolmaly. Eger ymam haman nefl uýupdyr-da, ymamyň namazy etek boldy-da farzdan, şeýle dälmi? Sen baryp şoňa farz uýjak bolýarsyň, bolmaýar diýip aýtjak boldy. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ymam eger nefil namaz okyp duran bolsa, sünnet namaz okyp duran bolsa, baryp şoňa farza uýup bolmaýar. Düşündirip bilýärmi? Ymam hätmi farz okymaly, ta sen şoňa farza uýup biler ýaly. Ymam nefil okyp duran bolsa, sen nefil uýup başarýarsyň, nefil bolýan wagty bolsa. Düşýärmi? Emma ymamyň namazy muktediden etek bolmaly däl. Ymamyň namazy farz bolmaly. Tak eden şoňa näme üýüp başarar ýalak. Ymamyň namazy nefil bolsa, sen muňa farz edip bar üýüp başarmaýarsyň. Hamana ne yaparyn diýýärler. Ki ymam hamana öýlän marahan dörke farzyny okypdy. Şeýle dämi? Sen de barakam ol farzyň marahyny okyp dursuň öýde. Gel akam şoňa nefil üýýärsiň gapdalyndan, muň müşkili ýok. Bilýärmi? Şo seň namazyň näme bolýar? Nefil bolýar-da. Emma eger ymam haýsy bir nefil namaz okyp duran bolsa, sen oň gapdalyndan baryp-da Farz namazyny uýup başar bilersiň. Ýa başga formda bolýar. O näme suratynda bolýar o-da? Eger ymam nefil ýaňky gürrüň çolaşyk bolýar o-da. Ymam farz okyp duran bolsa, sen nefil uýup başarýarsyň. Ymam nefil okyp duran bolsa, sen şoňa farz uýup başarmaýarsyň. Sözüň gysgasy. Öňküden nefile çolaşdyran bolan aýan aýtdym size. Gürrüň şuň üstünde o-da. Dördünji gürrüň näme? Ymam bilen muktedi ikisi-de belli bir wagt namaz okaýan bolmaly. Ymam öýle okyp dur, sen ikindini niýet etýärsiň, bolmaýar. Ymam ikindini okyp dur, sen näme etýäň, öýle niýet etýärsiň. Belki ikiňiň namazy näme bolmaly? Bir namaz bolmaly. Tak eden şoňa näme? Niýet etmeklik dogry bolar ýalak. Bäşinjiden ymam bilen muktediň arasynda heleýlerden bir sep bolmaly. Ýani sen hetmi erkek adam heleýlerden öňçä durmaly. Ýogsam ymama üýmek näme? Dogry däl. Altynjydan gürrüň ymam bilen üýýän adamlaryň arasynda bir akar ike şondan ma taýmyl geçýän bolsun bolmaly däl ýani. Ýani arada fasyla kän bolmaly däl diýip aýtjak bolýar. Bir akar akyp barýar. Ke şondan ma rahim taýmyl geçjek. Şu mukdar bolsa üýüp bolmaýar. Ondan az bolsa näme? Azajyk akar başyn ýaljak. Onda muşkil ýok. Galan ders galan inşallah ertaşama. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.